Salowmaleýkim hormatly ildeşler. Hormatly. Ine biz häzir OBS-iň ýygnagynda onda sessiýa başlaýar. Şu sessiýada şu gün birinji gün adam haklary boýunça plenarny zasedaniýa bolýar. Sagat 10-da başlap, sagat 12-ä çenli. 15 noldan 18-e çenli. Men birinji plenar zasedaniýada çykyşym ýok. Tä öňünden düýn ýazylmaly ekeni. Men ikinji ikinji gün ikinji çykyşyma ýa-ki plenar zasedaniýanyň 15-den 18-ine çenli şol şol aralykda çykyş ederin. O ýerde demokratiýa institutlary boýunça gepleşik bolar. Nesip bolsa şol ýerde biz çykyş ederis. Umumy bärde häzir Ukraina boýunça, ors boýunça, orslar boýunça, Belarusiýa boýunça bir topar plenarny bir topar goşmaça ýygnaklar geçýär. Hemme zat adam haklary boýunça gidýär. Nesip bolsa bizem öz türkmen problemalarymyzy Türkmenistandaky bolup geçen adam haklary bozulýan ýagdaýlary aýdyp geçeris. Düýn türkmen delegasiýasy çykyş etdi. Olar her wagtkysy ýaly, hemme zat gül ýaly, Türkmenistan 200 näçe adama graždanstwo berdi, bir topar adamlary amnistiýa çykardy diýip reklama edýärler, ýöne hemmeler düşünýär, bu ýalan. Hawa, amnistiýa etdi, graždanstwo berdi, graždanstwo berende talibanlara berdi graždanstwo, baýrak talibanlara. Nime amnistiýa düşürende hemmesi düşündirýär, aktiwistleri düşürenok. Şonuň üçin umumy ine şol OBSE meýdançasynda adam haklaryny goraýar. Dünýäde iň ýeke-täk meýdança ine şol OBSE platformasy adam haklary we demokratiýany azat sözi goramak üçin ýörite her ýyl oktýabr aýynda geçirilýän konferensiýa. Şu konferensiýa bütin döwletleriň ministrleri gatnaşýar ýa wekilleri gatnaşýar. Hemme hak, adam hakyny goraýan guramalar gatnaşýar. Men indiki gepleşigimi uzynrak ederin, çünki häzir men konferensiýa zalda otyryn. Şu ýerde kän gürläp bolanok. Rugsatym ýok efir etmäge, şonuň üçin bagyşlap. Gepleşigi men on ikiden üçe çenli aralykda ýörite ederin we şu ýerde size bolup geçen zatlary düşündirerin. Bizi yzarlap duruň, demokratik oppozisiýa diňe adam haklary üçin, türkmenleriň haklary üçin göreşýär. Şu ýerde biz öz dokladlarymyzy bereris, ýagny ýolbaşçylara Türkmenistanda bolup geçýän hemme bidüzgünçilikler boýunça we gerekli adamlar bilen gürleşeris. Ara arakesmede şol ýerde problemalary jikme-jik aýdarys we gönden göni gürleşeris. Ýagny adam haklaryny goraýan guramalar bilen. Hoş sag boluň, indiki gepleşiklere çenli.